Salam Ata Vatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tamaşaçylarymyz, Ata Vatan TV'de saýlanan habarlar. Habarymyzdan 2022-nji ýylyň 26-njy ýylyna sanyna. Içilik we kinologiýa iş hakyna Türkmenistanyň kanuny güýje girdi. Daşkentde Owganstan boýunça halkara maslahat geçirilýär. Dünýäniň iň owadan erkek adam saýlandy. Paris 2024 şygary we biletleriň bahasy belli bolýaly habarlar ýetirýär. Gelingen orta habarlarymyza giňişleýin seredip geçelim. İçilik we kinologiýa iş hakyna Türkmenistanyň kanuny güýje girdi. Şu güni ýurdumyzda içilik we kinologiýa iş hakyna Türkmenistanyň kanuny iş üzerine herekete girdi. Türkmenistanyň prezident tarapyndan gol çekilen kanunçylyk namasy şu güni ýurdumyzyň resmi medeniýetine çap edildi. Bu kanunçylyk namasy içilik we kinologiýa işini ösdürmegin hukuk, ykdysady we guramaçylyk esaslaryny kesgitleýär. Hemde tohum itleriň genofonduny gorap saklamagy gönükdirlendir. Şeýle hem itleri köpödilen, ösdürülip ýetişdirilen we ulanılan mahalyny ýüze çykýan gatnaşyklara düzgünleşdirýär. Ýurdumyzda içilik we kinologiýa ulgamynyň ösdürilmegine gönükdirilen bu kanunçylyk namasy 9 babdan hemde 42 maddeden ibaretdir. Kanuny umumy düzgünler. İçilik we kinologiýa işi babatda dowlat düzgünleşdirmesi, içilik we kinologiýa işini alyp barmak, itlere eýetçilik hukugy, hojalyk we eýesiz itler, itlere rehimsizlik bilen baglyk hereketler, saklawxanalar, itlerin wagtlaýyn saklanylýan nokatlary, itxanalar we wagtlaýyn itxanalar, itlerin hasaba almagy, itlerin Türkmenistanyň çägine getirilmegi we onuň çäginden çykarylmagy. Etin pasporty, içiligin we kinologiýa işiniň dowlat tarapyndan höweslendirilmegi, içilik we kinologiýa işi babatda alymy öpçünçilik, hemde hunermenleri taýýarlamak, itleri satmak, sowgat bermek, eýelik etmek üçin bermek ýaly ugurlardaky işler hemde hereketler düzgünleşdirilendir. Kanuny belenip geçilşi ýaly türkmen alawa itlerini, türkmen tazitlerini we beýleki itleri saklamakda, ýetişdirmekde, köpeltmekde, halyk seçkiçiligini ösdürmekde hemde kemilleşdirmekde, itleri saýnamak üçin dowlat derejesine geçirilýän beýleşiklerde, ýarışlarda ýokary netijelere gazanan etçinaslary, telimçilere we beýleki hunermelere Türkmenistanyň ministrleri kabineti tarapyndan muktary, möçhuri kesgitlenýän bayraklar we pul syýlaklary berilip bilinär. Mundan başga bu kanunçylyk namasyny görkezilşi ýaly Türkmenistany ösdürülip ýetişdirilýän we aýratyn gorulýan tohum itleriň kadastyryna girdilen, seýrek duş gelýän we ýetip gitmek howpasyndan duran tohumlary, tohum toparlaryny we beýleki ýokary kymmatly görnüşlerini degişli itleriň eksport edilmegi çäklendirilýär. Aýratyn halatlarda Türkmenistanyň ministrleri kabinetiniň çözgüdi esasyna itleriň eksporty amala aşyrylyp bilinär. Ma'lum bolşy ýaly ýurdumyzda 2020-nji ýylyň maýynda Halkara Türkmen alawa aýtlary assosiasiýasy döredildi. Şeýle Türkmen alawaýynyň bayramy döredilip, onu her ýylyň oktyabr aýynyň soňky ýekşenwesinde bellemek göz öňüne tuturly. Daşkentde Owganstan boýunça halkara maslahat geçirilýär. Özbekistanyň paýtagty Daşkent şäherine Owganstan howpsuzlyk we ykdysady ösüş atly halkara maslahat öz işine başlady. Özbekistanyň Daşary işleri ministrligi bilen Özbekistanyň prezidentiniň ýanynaky Strategik we Sewtara Seljelmeler Institutu tarapyndan geçirilýän halkara maslahatynyň gatnaşyklaryna Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary Antonio Guterres we Özbekistanyň prezidenti Şawkat Mirziýoýew video ýüzlenme berdi. Bu maslahada 20-den gowrak ýurtdan 100-den gowrak wekiliýet gatnaşýar. Şeýle hem Birleşen Milletler Guramasynyň öňdewarjy halkara edaralary, Birleşen Milletler Guramasynyň azyk we owu hojalyk guramasy, Ýewropa Birleşigi, Islam hyzmatdaşlyk guramasy, ykdysady hyzmatdaşlyk guramasy ýaly beýleki halkara we sowet guramalaryndan wekiller çağıryldy. Maslahatda Owganstany wekilçilik edip, ýurdun Daşary işleri ministriniň wezipesini wagtlaýyn ýerine ýetirji Amerikan Mutakkeniň ýolaşçylygyna wekiliýet gatnaşýar. Birleşen Milletler Guramasy Owganstana insanperwer kömegini bermegi dowam etdirer. Birleşen Milletler Guramasy Owganstana insanperwerlik kömegini bermegi we bu ýurtda parahatçylygy ösdürmegi dowam etdirer. Bu barada Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary Antonio Guterres'in Daşkentde bolup geçýän Owganstan howpsuzlyk we ykdysady ösüş atly halkara maslahatyna gatnaşlary iweren video ýüzlenmesini aýdylýar. Owganstan Günorta we Merkezi Aziýany birleşdirýän ýakyn ýol,
Oğanstanyň Daşary işleri ministriniň wezipesini wagtlaýan ýerine ýetirjek Amirhan Mutaki öze çykyşyny, Oğanstanyň içinde howpsuzlyk üçin edendiklerini we ilaty esasy hyzmatlar berýän ähli dowlat edaralarynyň işiniň talaba laýyk ýoly goýulandygyny beledi. Amirhan Mutaki öze çykyşyny oğan zenanlaryň nirede gowy şert bolsa, şol ýerde işleýändigini, şert bolmadyk ýerlerde bolsa işlerini öýlerine alyp barýanyny bellep, biz olara öýlerine kim işläni üçin hak töleýär. Ýöne entek olar üçin dolu şertleri üpçün edip bilmeýär diýip belläp geçdi. Siýasatymyz indi ykdysady ösüşe gönükdirlendir we Awganistan sewletleriň arasyndaky hyzmatdaşlygyň merkezine öwrilmelidir. Awganistan Günorta we Merkezi Aziýany birleşdirýän iň gysga we arzan ýoly öpüşine diýip wagtlaýan hökümetiň wekili ma'lum etdi. Amirhan Mutaki Awganistanyň özara hormat goýmaky özara beýiklikle hyzmatdaşlyk esasyna dünýäniň ähli ýurtlary bilen gatnaşyklary ösürmäge taýýardygyny aýtdy. Şeýlekem ol häzirki Awganistanyň bir ýurt, bir dowlat, bir häkimet hökümine işleýändigini aýtdy. Dünýäniň iň owadan erkek adam saýlany. Hataýly aktyor we aýdymçy Xiao Zhijian dünýäniň iň owadan erkek adam hökümine saýlany. Bu babatda Nubiya online jurnalynyň gurnan sesverişlik çäretini 189 ýurduň raýatlary gatnaşdy. Yarım ýyla goly pikir soraşma geçirdi. Şol döwürde bu pikir soraşma 11 millionyň gowrak adam gatnaşdy. Netijede Söýgü kasamy, Söwüş kontinenti hemde ätýaşdaky goşunlar ýaly seriallarda keşip canlandyran aktyor Xiao Zhijian birinjiligi ýeledi. Bu artist üçin 2,12 millionyň gowrak adam ses berdi. Ikinji orny Günorta Koreýaly aýdymçy Kim Chhae-hin, üçünji orny ýene-de Hytaýly aktyor, tansçy we alpbarjy Won Ibo eýledi. Şeýlekem bu sanawda aktyorlar Henry Cavill, Tom Holland we Timothée Chalamet, aýdymçy Justin Bieber hemde Portugaliýaly futbolçy Cristiano Ronaldo orn aldy. Paris 2024 şygary we biletleriň bahasy belli boldy. Ma'lum bolýanly dünýäniň iň abraly sport ýarşy hasaplanýan we 4 ýylla bir gezek geçirilýän Tomosky Olimpiya oýunlary 2024-nji ýylda Fransiýanyň Paris şäherinde geçirilýän. Paris şäherinde geçiriljek Olimpiya oýunlarynyň şygary we sport ýarşlarynyň biletleriniň bahasy ma'lum edildi. Olimpiya oýunlarynyň guramaçylyk konsertiniň habar bermegine görä, Olimpiya oýunlarynyň şygary gelin oýunlary has giňden açalyň diýilip yglan edildi. Şol şygar Paralimpiya oýunlarynda hem ulanlar. Biletleriň bahasy Halkara Olimpiya Komiteti Tomosky Olimpiya oýunlarynyň biletleriniň bahasyny ma'lum etdi. 10 million goly biletin satylmagy gözüňde tutilýär. Parisdaky biletleriň bahasy 24 eurodan başlap 950 euro çenidir. 1 million goly biletin amatly bahadan ýerlenmegi meýleşdirilýär. Ähli biletleriň ýarysyna goly 50 eurodan satylar. 3den 1 bölegi 100 eurodan ýerlener. Galan biletleriň 15 göterimi bolsa eň ýokary bahadan satylar. Olimpiya oýunlarynyň açylyş we ýapylyş dawrlarynyň biletleri aýratyn satylar. Biletleriň satywy 2022-nji ýylyň dekabrynda başlanar. 2023-nji ýylyň fevralynyň tomoşaçylar 3 tane aýry ýarış üçin bir bilet satyn alyp biler we onuň bahasy 72 eurodan başlar. Altın medal uğrundaky ilkinji ýarış. Şeýlekem Olimpiya oýunlarynyň guramaçylyk komiteti sport ýarışlarynyň geçirilýän senesini we wagtyny keskitledi. Altın medal uğrundaky ýarışlar 20-nji ýylda başlanar. Şol güni ötürgenler judo, gydylşlaşmak, velosiped sporty, skateboarding, suwda yüzmek, suwa bökmek, regbi we ok atmak ýaly sport görnüşlerini altın medal kazanmak üçin beýleşerler. Olimpiya oýunlarynyň ýapylyş güni ýagny 11-nji awgustda sportyň görüş, ýeňil atletika, agyr atletika, basketbol, trek, handbol ýaly görnüşler boýunça medal ugrunda beýleşikler geçirilýär. Bilşiňiz ýaly Parisdaky Olimpiya oýunlary 2024-nji ýylyň 26-njy ýuly 17-nji awgust aralygynda geçirilýär. Paralimpiya oýunlary bolsa şol ýylyň 28-nji awgusty 8-nji sentýabr aralygynda guralar. Ene mehriban muşdaklar, Ata Watan TV'de